Dostlar bugün galım vatandaşına. Ne deyin yazıdım Badır bu başta. Gidip yürün zahmet çekip kerişti. Öz yurdumu küysep ağlap oturun. Köpler türkü üstsen kovu diýýärler. Olar şeýdip yalan kepe uyýarlar. Berde gelip öz derdine goýýarlar. Ananyň ak çekip ağlap oturun. Anan saňyz maslahatym bereyin. Berde hakykati size aýdaýyn. Öz yurdumda geda olup gedeyin, şoňa razy men ağlap oturun. Berde ne bir arkaýyn diýin jalyp bolýar. Gijeler yatmak ýok, uykusuz galýas. Ne de çöregimizi arkaýyn iýýäs. Ine dostlar şeýdip ağlap oturun. Türk gowy diýseler ananyp görmäň. Aýaňyza özüňiz palta urmaň. Bir haýyşdym geljegem bolup durmaň. Ananyň ak çekip ağlap oturun. Meniň türkü gelmegimiň bir sebäbi gije yatman bakýan goýunlary. Sizleri görmäň beýle bir göz awy ananyň ak çekip ağlap oturun. Özüňçe bar ýoklar herreler saňa, pul berýär diýip işleder daňa. Weýs aýdar türkde ulaşyp çaňa, öz yurdumy küýsep ağlap oturun. Ýene de ýazaýyn owa marada, ady kommunizm bayramalyda. Sarpasyn saklaryn gezsem her ýerde, gözel owan seni göresim geldi. Agdy bir halky var özü merdany, ýaşyllar mutahym paýhatly dany. Uja açar gelen her bir insany, gözel owan seni göresim geldi. Weýs ýalar dördöküp dilinden, salamym ýollaýan bu türk ýylynden. Ýat ýurdun aly elwan gülün göründen, kommunizmiň ýanlygyny göresim geldi. Sag bolun.